عنوان کسی که ورزش Sport halayan ayal hükmünde denanların stadiona girmegine ruhsat berilmegi menin arzumda. Ýöne gynansak da bu başa barmaýar. متاسفانه نمیتونم. Hanımam cüz'i az camiye hastن. Ayarlar cemiyetimizin bir bölügidir we erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky bu tapawutlary ýeňip geçmek üçin meýilnamany durmuşa geçirmelidir. فکر می‌کنم işte kamalan nemadin بود yani Stadionda ayarlaryň bardygy barada gören habarlarym hakyky däldi. Olaryň FIFA'ny stadionyň içinde ayarlaryň bardygyna inandyrmak istediler. Emma men buňa inanmaýarym. حالا خانمام تو ایران وارد ورزشگاه میشن بود یعنی خودم باور نمی‌کنم اینو Ayal gyzlaryň hemmesine stadiona girmäge ruhsat berilmedi. Olaryň käbir denanlary saýlap aldylar. Häkimetler hakykatyň äşkar bolmagyny islemediler. Olar ayallaryň köpüsine stadiona girmäň gadagan edilendigi baradaky hakykaty gizlemek islediler. Muňa garamadan hemmeler mundan habarly boldular. Biz entek biziň halkara ýarışlaryna gatnaşmamyza gadaganlyk girdilmäni üçin bagtlydyryz. Bu Irany erbet görkezýär. Ýurdumyzdaky ýagdaý gowy däl we meniň pikirimçe bu wakalar biýüne halkymyzy esasan hem aýal gyzlar gelişiksiz görkezýär. Olar zenan jan köýerleri şeýle açaçan çäklendirýän mahal men Irana gadaganlyk girdilmegine garşy bolmaryn. Mundan başga da erkekler stadiona gitmedlik bilen aýallaryň hukuklaryny goldursalar, onu häkimetler aýal gyzlaryň stadiona girmegine ruhsat bermek üçin köp basış astyna bolardy.